يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. Yadet olguni ke olgunna görersin mümin erlerini we mümin hatynlaryny nurlary şolaryň öwünde we tag tarapynda ýörer. Şonda şolarga ferişteleriň tarapyndan aýdylar: "Şuun size buğuşlyk bolsun. Size cennetler bardyr. Keşoň baglarynyň we gasyrlarynyň aşagyndan suwlar jary bolup akýandyr. Şonda hemişelik bolup galarlar. Şodur nihayetde ulu baht we ulu saadet." يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. Yadet olguni ke olgunna munafık erler we munafık hatynlar müminlere aýdarlar: "Bize gözleşiň, bize garaň, täsiriň nuruňyzdan bizde ýagtylyk alaýly." Şolarga aýdylar: "Ýydyňyza gaýdyň, pes şoladan nur isteň." Pes şol iki ferqaň arasynda bir divar çekiler. Şonuň üçin darwazasy bardyr. Şol diwaryň iç tarapynda rahmet bardyr, we daş tarapynda azap bardyr. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Münafıklar müminler nida edip gıygırarlar ve aýdarlar: "Aya dünyada biz siz bilen bile we hemra dälmidik?" Müminler aýdarlar: "Beli siz zahiren biz bilen bile bolduňyz. Walakin siz öz nefsiňizi belaga gereftar etdiňiz we müminleriň barasynda telekez adam muntezer bolduňyz we şek etdiňiz. We sizi bihude hiyalatlar magrur edip aldady. Ta Hudaýyň emri geldi, yani ölüm gelip ýakaňyzdan tutdy. We sizi şeytan aldady, Huda kerimdir diýip magrur etdi." فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Hasbunkun sizden ey münafıklar, fediye alınmaz ve ol aşkar kafir bolanlardan fediye alınmaz. Sizin jaýyňyz cehennemdir. Şol cehennem size laýykdyr we neveyle yamandyr sizin öwrülip barjak ýeriňiz. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Aya müminler üçün Hudaýyň zikrine galplary ýumşap gorkmaly wagt bolmadymy? O Hudaýyň tarapyndan nazil bolan Qur'ana galplary ýumşamaly wagt bolmadymy? Ol özlerine kitap berilen ähli kitaplar ýany bolmasynlar. Pes olarga ömürken berildi we wagtlary uzak boldy. Pes olaryň galplary daşýan gaty we gara boldy. O şolaryň köpüsi fasyklardan boldular. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Bilin Allah tebarek ve Taala'dır. Yeri qoryp koşup bolandan soň gögördüp sebze hurram edip täzeden hayat berýän. Tahqiq sizlere neşanalaryny beýan etdik. Şayet siz akl edip fikir edersiňiz. إن
المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. تحقيق sadaka berýän ärler, sadaka berýän hatynlar we Hudaýa ýagşy formunda garz berýän adamlar